Resmi metbuat gallo roğunun jemleri barada iyi saladymyar, synçylar hasylyň göwnejäi däldigini aýdýar. Häzirki wagtda Türkmenistanda dowam edýän gallo roğuny üstünlükli jemlemek işleri alınıp barlyar. 5-nji iýulda geçiren hökümet maslahatyna Türkmenin prezidenti welayet häkimlerine yerlerde gallo roğuny tamamlamak boýunça degişli tawşyryklary berdi. Bu barada TDH habar berdi. Bu ýyl ýurtda 1.600.000 tonna galla hasylyny ýygnamak boýunça plan borçnamasy kesýetlenipdi. 17-nji iýulda Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty döwlet metbuatynyň 28-nji iýulnaky maglumatyna salgylanyp, tutuş ýurtda 1 million tonna buğday hasylynyň ýygnalandygyny habar berdi. Ýöne şol bir wagtyň özüne taq soňky 2 hepdeden gowrak wagtyň dowamyna galla hasyly babatda döwlet metbuatyny dowam edýän İmisalı dymyşlygy üntü çekýär. Türkmenistanyň alternativ habarlary Lewap welaýatynyň bir synça salgylanyp regiondan ýygnalan buğday hasylynyň bu ýyl ýabygorlydygyny belleýär. Hemde döwlet ýol başçylarynyň diň jalşy tamamlanan soň orogyň netijelerini çintkäp garaljakdygyny çaklaýar. Azatlyk radiosu bilen gurrundeşlikde ýerli synça Murat Bugaýew hem käbir kärenetçi daýhanlara salgylanyp bu ýylky buğday hasylynyň ýagdaýynyň öwürlük däldigini aýtdy. Türkmenistan'ı geçen yılın şu yılın devlet plan borçnaması 1.600.000 tonna garlan yığmamaklık ılan edildi. Geçen yıl sol belinin tellahana yetinmedi. Şu yıl olsa ilat resmi derecede yetirilen malumat ayın 5'ine Türkmenistan boyunca 1.030.000 tonna garlanın yığmamaklığı hakkında haber verildi resmi derecede. Yani onun önüm sonum garlaroğunun gidiş hakkında mahabatlı gururunları ediliye yönü şol näçe ötüş bolly ýene gaýry bolly biratlar hakynda bolan ilatı anyk maglumatlar berilen okuny umum häsiýetli maglumatlar näçe diýsen bar diýip Synçy Bugaýew belledi. Ol gurruna dowam edip hökman aýdylmaly hakykatyň üstüne açdy. Mahabatlı gurrun ediliye yönü bir hakikaten haksyn aýtmaly bellemeli. Şu yıl Türkmenistan'a yıl juda urok geldi. Galla hasylynyň bir o diýen bitkili därligi eýen ýylyň başyna da bellidi. Sebäbi yıl urok geleli üçin asmandan ýagyş ýağmur inmedi. Ýylysinledinni bir şeylere gurrun ýoňmurupdyr. Laýtdy däne goşupken daýhanlaryň kärenetçileriň arasynda ýerdäkilere galsa bir bir asmanın öz rehme değmese deyip bir gurrun vardı. Sonra su yetmezçiliği, bolonlu da kot yerlere suğun çıkmazlığı, yine sıratların sebepine kanlı, almalı boyunu alıp bilen ok, içmeli suğun içip bilen ok. Deyip Synçy Bugaýew belledi. Ol özüniň belet yerlerine Balkan welaýatynyň buğday ekýän esasy iki etrabyna, ýagny Serdar we Bereket etraplaryna, şeýle-de Ahal welaýatynyň Göktepe hemde Bäherden etraplaryna buğday orogyny ýer girişlendigini, şol bir wagtyň özüne geçen aýyň ýagyndan bäri agdalýan etraplaryň däne ekilen ýerlerine girip çykýan tehnikalaryň gözü ilmeýändigini belledi. Aşgabatly Synçy Lewap we Daşowut welaýatlaryna owa hujuluk pudugyny alınıp barlayan işlerden habarly gurrundeşlerine salgylanyp, agdalýan regionlarda ýygnalýan buğday hasylynyň mösbörünün artdyrılıp ýazylýandygyny ýaňdytdy. Häzir galla orog tamamlany diýen ýaly. Gallanyň özümizden artyk galýan mösbörünü daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýip 5-nji iýulda geçiren hökümet maslahatyna Türkmen prezidenti belledi. Ýöne owa hujuluk pudugyny hasylyny artdyryp ýazylmagy barada aýdylýan gurrunlar göz öňüne getirilende, şeýle-de göz öňüne tutulan 1.600.000 tonnalyk buğdaýyň metbuatdaky habarlardan çen tutup heniz dolu ýygnalmandygyny hasaba goşanna anyk haýsy buğdaýy daşary ýurda eksport etmek barada gurrun edilýändigi häzirlikçe nämelimligine galýar. Şöyle önkürlerde ektenen beterdimişlik metbuatdy. Diýmek şol ýylynyň waýsy bir daýhanyň ýylyň başyna eden çaklamalarynyň dogry bolup çykanlygy şol ýygnalan hasylyň häzir hatda şol artdyryp ýazmalar bilen bellenen plan borçnamalaryň bolmanlygyny bu ýa geçýän ýagdaý şol gatdym ýaly. Diýip Synçy Bugaýew belledi.